Welcome back to number one channel, YouTube channel, ondan podcastımıza hoş geldiniz. Dünyanın en gowy, en bit, en gızıklı podcastı. Subscribe, comment, like, hokman sizden qarashacağız. Türkmenlerin arasında birinci ol. Bilem o. Davam münge yetireli az qaldı. 824 oldu subscriberımız. Münge üçün yine de az qaldı. Neme? Ahmet Meredov'un diyeceği biz neme? Yalvarıyaz. Birinci münge yetmek üçün yalvarıyaz şu an. Bugün bizde bet mihmanımız var, bet tantor mihmanımız var. Dur menem nemet geçtim neyli bolar ka Yakup. Bugün salam ildeşler, bugün diyarımızda sağat. Bizim öz müşkelamız var, biz oynayalaklara giremiz. Oynayal girem okma. Biz hiç kimden işler kopyalamdık. Biz bugün mihmanımız var, qatı qızıqlı bir bölüm. Qarashacağız siz adamlar. Tanımayan olsanız bundan veylak gidip patpisat edersiniz. Yani öz-özünü tanasın birinci. Ollar Yakup bizden köp tanılandır. Hazır ondan bundan Gülmet Ağa'dan son tanılarında men pikirimçe. Böyle. Onda Gülmet. Salam aleyküm. Wa aleyküm assalam. Şunlar endi yaşlı adam da. Gülmet ben adım. Instagram'dan köpünüz tanıyansınız. Aysa. 2 tane account'um var, hesabım var. Türkmen in USA, biram Gülmet K. O Gülmet K'ye bir ad gözleyen yani. İdeyalar olsa qarashgan. Bugün çağırdılar, bir nemede yani geldim şu anda da bir göğünler gitmeyin. Bana sap şey ne geldi? İkincinize adınıza ad tap verdiler. Neme account'unu uçurdu ya. Account'unu uçurduk yazar nasip var. Bağıt tattım, kaçandan beri ayal var, gördüler gele. Bugün bağıt tattım, ne diyeyim. Son çatansın arasında birinci gerek biz bilen oturup bağıt tattım. Ayıp taşına gittiler. Ne mi? Instagram'ı geçer nasip olsa. Böyle, siz Instagram'da birinciden iki sahipasam Gülmedağ'ın neme olur. Description'da ikisini tap bilirsiniz. Gidin patpisat edin, padyaş edin. Bizim Amerika'daki Türkmenlerimizin bloggerçiliğini ösürüyen bir ağamız. Indi şu soru var. Indi şey deyip başladın da sana soru şöyle. Yaşın ulu eken deyip sana evet soru olur. Bersek bir hili olur mu ya da neme yok mu? Bercek sorularımıza ben aldı. Bir şappa adalıp bilersin o problemi. Aynı oldu. Şöyle bir akıllı Elektrik. Problemi yok. Böyle. Onda deyip neçe diyor? Böyle neçe yaşınızda? Mena 40 yaş mı kadyan? Yo edil 100'den seyresen ikiniz dengrek. Senin mikrofon al. Yani doğru dengrek. 40 yıl tapar. Ben asıl yaşım 33. Seriozno? Ayyo ne? Kuday var deyin. Ne olur son bir 2 yılın içinde qozu qarran. Yaşan zatlar qatı bir. Ya siyah düşenden Yo o zatlardan derler sana da banktan pul gerek mi? Alıp beren adamlar. Yok it's okay. Indi diyecek olanım ama 33 yaşında olsa onda yaşaken men fikir ettim yani 40 yaşında adam öşüngalık hareketleri dvalap ya. Neme göre 40 yaş diyor yüzümden mi ya nemeden? Bilmedim şungalık bir xil vay be ya da madem de bir adamdan diysen bir xil var. Ya ne maydayın hani Instagram'da da hatta tanılayanız onu nemen sülen tanılayanız şonun bir aydan nemet yani küçücük mayınlar mı nemeler mi? Aslında var ha şöyle diyeyim 33 yaşından bağlanışlı küçücük bir yıllar ön 33 yaşımdaydım sonundan dağılıp gittim. Neden 33 yaşımda çünkü 33 yaşında adam cennette de 33 yaşında diye de benim hatayda vaat getirmem 33'ten gün 33'e cennete günü girecek öyle yani. Onun için 33'ten sonra Kasaplarınız var. Hoş, davnın davnı bol. Son cennette şunga tansa reçek olanız mı neyle? 50 yaş bellersin lan. 40'ı bellemedim, 50'ni bellemedim. 50 bir yıl toğul olacak da bir yıl. Böyle sen müt koyma. Böyle. Indi ama şunga soru. İki tane account'un var. Biri Türkmen USA, belki Gülmetke. Indi men görüşüme göre Türkmen USA'ydı. Türkçe zatlar bilen doldurup başladın. Doğrudan şuna benziyor. Gülmetke'ne o ne için? Kasap vardı aslında Türkmen in USA, Türkmen ve Türkçe deyip nemettim, böldüm. Aslında Türkmen in USA, şu an Türkçe değildi. Başlandım Türkçe neymiş, onamaydık geçeyim. Men Türkmençe postlarım bilen milyonluk neme alıp bilemem. Mesela nemenik seyrediyen ben Aliva Çarjovski. Bir mut böyle yanda topumuz var da gurulayan topta gurulaysın da. Allah top bundan top olur mu? Neyse dur versin. Ne top çıkarız. Ali Çarjovski diye bir oğlan var. Действительно
rol ediyor ecesi, böyle kakası, böyle oğlu, böyle falan. Ben takdir ediyorum oğlumu. O senaryoda bu yazıyor. Orijinal işleyen. Şu Türkmençe koyan natı like up, yani prosmotr milyonun üstüne çıkan akan. Sonra ben kendim ettim. Mesela ben en çok tanıdığım videolarım baydak meselesi var. İşte bir Niran baydağı, başka bir yurdun baydağını ediyor. Tamam, tam seden öyle şey. Şana ağam yana qatı görsen suun çıkardın ayına. Dinle sen sizden ağam sol postdan 100 sancak koydun da ama. Yok o. Ben ayda Günde birini koy ya. 6-7 saniye koydum. Yani hemmesi prosmotr 100 bin geçendir. Ya onu bilýän. Näme diýmek? Sen bir videon var mı 100 000'dan geçen? Ba. Stuart Körpe. TikTok'ta ba. TikTok'ta, ho. YouTube'da, Instagram'da. Instagram'da da ba'da. Stuart Körpe wagtynda. Ha, ho, ýaşyň içinde oturan video. Yo, olarda ha Stuart Körpe wagtynda ba'da. Ha, böyle. O neme trend var da Amerika'da birinci günüm, ikinci günüm şu döwürler edip durun. Yani After böyle one day. aldık yanlış adamlar yiyip seyrediyorlar da. Benki de yanlış olmadı. Bilemem. İzle olamsam, yani bir seyreder yanlış, iki seyreder, 7-8 böyle. Hem işi yanlış seyreder. Значит, adamların hoşuna gidiyor. Hatta bir kızat aydayın, şu bilen bağlanışıp mesela uzun vaat, en sonunda mesela Saudi Arabistan'ı ettim, bir yaşlıyın, anlaşın aydımınaydı. Şondan öňmäňe näçe adam diýdi, "Ey şu baydak nemelerin goýaý, o gayrat et, o bolýardy." Bir şoň bilen gitdi, onu diýjek bolan zadyň şu. Mesela ejem bilen çekýärdik başda. Ejeme de var ha. Oğlanların biri kelläňe sokaýyn. Ol neme diýipdir? "Ey sen ýa-da panyatya var, 40 ýaşyňdan geçmişsin, sana gelýär. Nirde ýazýar o zat bilemem, türkmençilikde bu zat bolana." O da diýipdir, ejeme ýazypdyr, "Şu ýaşyna ýetip otanan akmay video düşmäýär." Ejem geldi oğlum, bundan soň zeňden video düşmüş. Çyndanam. Menem diýany oňal nemeler ken dengesiz özü işe. Dinlemem. O iş aýdyp bilen, конечно, neme boljak, kritika boljak bilen. Onu dinlesen işlem etmeli, otur vermeli. Ondan soň şoň bilen eden videomuz birinji gezek 100 000 geçen video ejem bilen etdim ben. Paşta 300 000 neme aldy, view aldy. Ondan soň ejem bilen bu men ideýalary geleşdirme 100 000 üstünde köpürak aldyk. Soňra bir ýa-da kommentariýa boldy, kesip atdy ejem. Ay bolýar diýip berdi. Ondan men natural foods demek aslında normalde. Hawa bilýän. Hawa. Natural foods sebäpli men o taýda nahar nature goýardım, ikinjini açdym. O taýda nemeler goýaýyn, belki videolar, gyzyklar, gülüp saatlar goýaýyn diýip men ikinjini açdym. İkincini açamda da aslında men ondan başka niyetlerini açtım. Kripto zat, şoňa zatlar o wagt gyzyk ýardymda. Ondan soň o da üýtgedi. Elekde de seyretdim adamlara neme interesno. Yani nature, food. Seyredýär baş. Maňa başda Instagram teklif uğratdy. Sen diýdi, "O ýöredýän blogumy 5 sany sana neme reels hak berýär, sen reels'ına $20 töleýäs. Bu view alsaň, hasym köp töleýek sana." Ey menem onu haýyş edýän seyredim bir view alaly. Iň köp alan view 5000 view boldy. 5 reels'da şo wagt. Onda da natural foods bolansaň, natural foods goýdum. Neme gittim, Los Angeles'a gittim. Şo taýda bir beach'ta bir video düşürüp koydum. Şu 5 000 aldı. Ondan sonra Instagram kesti. Söyledi sen ne uspешно oldu. Ondan sonra ideya menki. Şu at mesela sonunda yine bonus açtılar. İlk hasamada bonus açtı Instagram. Töleýär, pul töleýär maňa. Yine o milyonluk prosmotr $50, $20 töleýär. Hani neme derdi? Kofe parası çıkıyor da kofe pulu çıkıyor. Yo yöne sizde oňal 1-2 derler bir topar barandy milyonluk geçen döwürden mesela şu wagtda çene näçe gazandyňyz şol Türkmen in USA'dan? Türkmen in USA bonus maňa may aýynda açyldy. Ve şu an noýabr aýynda $1,800 gazandım. Elbetde ala yani. Yok yani şöyle mesela bir 5 milyonluk view'lu bir videom var $600 төлedi. Soňky şu an men paşda 40 milyon view'luk bir videom var. Ona tuttu da yani $38 төлedi. Şoň üçin algoritm. Ol ýöne näme görädir? Demografika dogry dämi? Mesela Amerikada köpürak seyredilse ýa-da Ýewropada. Amerikadan beter mesela şu töleme meselesini geçen soraýarlar da mesela blogerler ýene bar, nerden pul alyp bilersiň? Kanada bilen Amerika açyk. Näme üçin? Ondan şunu diýär, sana pul tören üçin senden tax alýar. Şu taxy diňe Amerika bilen Kanadadan alyp bilen üçin belki de Ýewropanyň ýa-da Awstraliýa tarapda da oturuyor. Men
Bana koyulan şart, sen Amerika'nın ya da Kanada'nın rezidenti bolmalı, sana bonus açıları al deyip şartlar Düşünüptüm. Yana demografik nemede seyrediyor. Mesela seyredilen Rusya tarafı köpürek seyretse sent oluyor mesela. Belki de hazırki politika sebepli olup bilir. Yana mesela Avrupa, belki Türkiye'de var. Mesela ne için Türkçe köpürek geçtim? Türkiye'den ben geçen son 5 milyon, 10 milyon, mesela son video 40 milyonluk prosmotor alıp başladı. Seyrediyorlar adamlar. Yani bizim belki sanımızdan sebepli olup bilir. Yana ben mesela Türkmen bilen bağlanışlı sonku mesela Bella deyip neme bilen düşürdük, Bella bilen düşürdük. O da kat öptü düşürdü, ben karışamaktım performansı. Bella sana da salam verdi. Bella kim? Bella gelgiz bak şu mu? O da la, o da. Yok o da. Bella neme? Ol öz brandi var nemedi, Aşkavat'ta. Ha, gördüm. O suratda düşüp bir neme de var ne Ha, gördüm, girip gördüm Instagram'da. Bu studiya mı ya bir adam mı bu? Yok, bir adam, bir kız da ya. Durmuşa çıkan bir kız. Ene var yani. Ene var ya. Yok, o Bella bular, dinleme bular. Tananak seni. Ay bilemem. Bella sen derecen bizden yok. Ya, bap şey yetebilmeye sonra son. Bloggerlar arasında öz bazı açıklar var. Bir çimo gördüler. Ya, bir kıyla sizler ayrılın deydi. Neyse, şu taydan mesela bir kısa ses bilen bağlanışta kabir videolar düşürdük. O da 100 mun geçti. 100 muna yetti, bir 50 mun geçti. DJ Kolan'ın Türkmençilikte de ben ünsüp veriyem, yani elimdeki materyal Türkmençe. Ya da bir zatlar yazıyanım, Türkçe yazan vaktim, Srednya Aziyan kaçtı hemmesi şu an biliyor. Seriallar sebepli biliyor ya da mektepte okuyan sebepli biliyor ya da okuva giden sebepli biliyor. Kırgız'dan, Özbek'ten mesela ben hazır şu an statistika seyrediyorum da ben sonki milyonluk mesela videolarımı seyrediyorum. Türkiye ile Azerbaycan, Özbekistan, İran, Türkmenistan yok. Başta neymiş spesifikte. Yeni dilini Orsça ya da şuna da koyuyorsunuz da oradan Türkçe koyuyorsunuz. Türkçe açıklama aslında var ya ne eldiysen videolarım köpsi. Dil bir gerektirmeyen video aslında. Arka background'da birileri Mehmet'den de geplende de o tayda açıklama önüm bak o tayda ben şunu gördüm. Biz bir videonu 20 adam paylaşıyor. Yana biri 1 milyon alıyor, biri bak şu 10 prosmotor alıyor, biri 100 milyon prosmotor alıyor. O tayda mesela ben öz fikrim, öz nememe göre aylayım. Yukarıda yazılan bir neme açıklama. Şu video ile bağlanıştık. Bir bir zat yazıyor ama mesela yılan neme diyor, hemen ayağım bilen oturuyor deyip yazıyor da postim. O adamlar gülüyor derdim. Biliyor musun? Adamlar gülüyor derdim, şuna like koyuyor. Yani biri yazıyor, prirodada yılanı gördüm diyor. Onu hiç kim neme. Yine şu bir video da. İnan mesela şu adı için Instagram, bir şey bloggerlık ne açı vakti oldu ne? O bir şeyden? 1 yıl, 2 yıl mı? Pandemiyadan sonra başladı. Ha, 3 yıl oldu mu? 3 yıl bolup geliyor. 3 yıl. Bunun sonra mesela şu. O bir şey Instagram'dan ne açı pul kazanma? Şu adı. Reklama bilen Instagram'ın beriyan pulu bilen ne açı kazanma? Neme IMF zaten aytmak yoktur yönü diyen olayın. Ya onlar hemmesi neme paложено geliyor hasaba. Benim bir daha bilen Ortaçı da primerni. Böyle benim bir daha. Reklamı zaten. Böyle düşündüm. 5.000 dolar. Ay böyle. 5.000 Bu nesip olsun geleceği gelir yani. Bu option özüngde mesela şu ecemem çekeyin, çağalamam çekeyin. Meninle şu ne deyin demek, nereden gelir? Mesela mesela 8 yıl tanıyanam. Biznes ettin Amerika'da, Türkmenistan, ul biznesler ettin. Bulara bir direkler eken şu tansa var eken rahat deydin. Şol pirkulçeyni kaçan geldi, ne edip geldi, ne için geldi? Şu zatlar ayıp var. Şu soru karıştım çıdım ayda. Çünkü şu soru hemen öz expression'ım aydasım geliyor. Birinci bilen ben okul altında da kat aktiftim. Yani mektepte mesela her hepte bir klas çıkış ediyordu. Aydıma ediyordu, dans ediyordu. KVN da. Ben şu an başladım hem işe de. Hem işe ben organizasyon etmeli olsa organizasyon başında ben. Ta 7. klastan bu tarafı. 7. klas içeride ben biraz tonuğuş çekingen adamdım. Son bilemem bir yerden şu neme geldi, içine bir ilham geliyor. Yani onu açıklamak neme der, şundan geldi deyip bilemem. Ta geldi yani. Ondan sonra ben sesim bolmasa da yine ben aydım çünkü bak aydım aytmak ikisi faktör var. Bu ne ordun yüzü olmasa da video çeksinlemen de yani aydım. Birinde sesim olmalı aydan, birinde cesaretim olmalı. İkisi olsa bak şey dünyada belli oluyor. Justin Bieber. Ne otur? Bu da on var o taraf. Siz bu göstermek gel bunu birazcık ne var bugün bir Ramazan'da fiyatına.
Ya zavtır gitme. Yeni bir zat açıyor şundan etmek. Nahar verin seni diye. Vallahi. Sen de var bu zatları boğulayan adam. Bu bir terbiyeli bir oğlana mengde bunlarını kendi bilemez. Bir Türkmenler çağıranda mihmançılığa. Nahar veriyor aslında. Asıl nahar veriyor. Yani böyle yapılarda nahara karışamam. İsluçin ol. İngvalan, çay, kofe. Sen bir... Sağıtda haberiniz var mı? Ama ben işlemene gelme maçlık diğer yüzüme. Sizler bir ihmal ekin. Yalandan boş olmazsa bir kağıt zat koyayım la. Stayda sucağı soyun böyle. Ben taraflı. Böyle. Niye sonra geldi? 7. klas. 7. klasdan başladı. Devam etti. Mesela üniversitede ben Kayseri'de okudum. O tayda da Novruz'da zaten her Orta Asya milletleri özlemelerini çıkarıyordu. Aydımlarını, şovlarını. Yine o tayda da ben geziyorum. Sonra Beyrik geldim bile yani ben gelen altın Beylik'te 4 maşkala vardı. Siz vardı. Studentim o vardı. 5-6 student, 5-6 maşkala. Başka hiç kim yoktu. Yadımda olsa şunda da araştırdı zaten. Kutlar başladı. Ben içimden geliyor o zaten. Ve ben şunu zevk alıp ediyen, lezzet alıp ediyen ve şunu ait çok öyle. Lezzet alıp ediyen bu işinde vasnavno 90% successful oluyor, başarılı oluyor. Sen onu iş yap, hasaydan okudun. Lezzet alıyorum çünkü. İki zaten ne mesela ben biliyorum restoran bar vaktim lezzet alıp ediyordum mesela. Ben şu için mesela nahar işi, yani restoran işi, kafeterya işi, ben yani social medya. Ne mesela geçen bağlarını öğrendirdik. Şu tayda diktir oldum mesela. O görüyorum şu zaten mesela. Yani pul verseler vermeseler. Bağlı için son kez biz plat nedendir? Bundan sonra diktir oldum. Bundan veylak Amerika'da tamada izleyen olsanız Gülme Dağı bilen ne bilirsiniz? Luboylu dille. Novruz'un kada çıkıp verin ondan sonra koyayım mı? Novruz'un kada çıkıp verin ondan sonra koyayım. Novruz'da öğlenmeyeceği için internetten ona açın ya sarfın bilemdi. Bilemem benim öğlendirecek o reklamı dedim. İnsan onda 2 tane olan. Bize mi diyen senin balonu? Ya balona. Yani sen hem gördük geçen gül kovalar gördün bir toyda. Yo, o hiç o gül. Men ömrümde halıdan beyle bir performansa tans edişini görün onlay. Ben koyacak geldim. Dize şeyle bir tans et ya da men oyun tuğla ben malaces dedim. Yo, asılma şeydi. Gül zınanda da geçiyor ben aytım. Yo usta tafismal. So gül lipler. Ben aytım çöte dedim hafta gelip duralım. Yo nesip olsa yakın. Nesip olsa belki koşa toy edersin ikinize. No. No. Oradan soğursa yani. De Standda moda da koşa toylar var. men atamam goşa toydan. O anlaşa da öyle. Son yaşım şotadan çıkarıyor. Şimdi şu biznesden mesela şu restoran yürüttüm bärik gelip anırdı işte tekerdat neme biznes bärik şu pirikulçeni kaçan ol men restorandan ham çıkacak kriptodan ham çıkacak da o näde vloging şuna girsene näme biznesler etdiniz şu wada çenne yo o etin inme gızıklı değil ol men fikrimce adamlar %5 minutlik girsin yani mesela restoran biznes ettim işte kripto ettim bunu ettim şoň sonra alın yo on näçe hada geçer prosto şu вообще vlogging näme için girdiniz şu pirikulçeni näme için ol ataka kripto da hatta o da sonra olur men var aslında dişime yaptı içimde şoň ýaly bir hemişe de his boldu ha. Son restoranda vaktım, ben şu vaktım düşürüyordum biliyorum, pizza koyup, nemeleri, sonra layıktaki çıracı klipler zaten düşürüyordum. Pizzadan ayarladım, biliyorum özüm nemede, katı ulu problemi vardı, adam tapmakta işlemedi. Şu vaktı öyleme Türkmen nemeler kâm. Ben o vaktı pandemiyadan sonra şundan sebepli koydum. Ben ağzaçarı adam çağırıyorum ya, Ramazan ayında ve işten can ediyorlar bana. Gelip bilemem. Ondan sonra yapacak olyanı belki işgaller ayda bizim sağladığımızı hazırlıyor. O da doğru. Ben mihmanları koyan derim işe gayet. Ondan sonra ben dedim ay koyalım. Neme olsa bu bakadın alıcı tapsam satayım. Şoňulanım gitti. Yöne şunu gördüm. Ondan sonra mesela Novruz'un aydın zatları mebile girdim, etseye girdim. Neme olmadı. Başarılı olmadı, successful. Mesela pizzeriya da successful değil mi? Pizzeriya yaman doğdu. Yaman o successful ol. Pizzeriya, oňaly biznesne Yakup gelip käwatdy balansörlük edip kömek edýärdi bana. Menajer bolýardy, aslında ýanymda kömek. Berýärdi köplenç. Şonda ana özüm bilýän menem nemedýän duramzak boldy. Mesela Aswabin'de 6-njy bazarın şeýle orderlar gelýärdi. Ütköş. Biren pandemiyada yapmadık da. Hemme yaptı, biz yapmadık. Şondan sebeplerimiz katı klient kazandı. Ve aslında
näil diýin, beýleki zatlaran barlak gördüm, ýöne şuňa göz ýetirdim. Men biznesim nahar eken, ýa-da kafe shop eken. İşte gece 3'e senni kömekleşip bilýärdim da onu şu gece 3'te de adamlar nahar zakat ýa-da şoň ýaly gowy neme pandemiýede başga ýeri ýok nahar ýemäne, Covid'de onu. Oljun etdi. Yani ýöne şu gerek boldy Nowruz maňa. Beýleki sektorlary görmek gerek eken maňa şo men gadyryny biler ýaly nahar işini. Ýa-da nahar işi men işimdigini düşünýär ýaly. Onlar görmegim gerek ekeni. Gördüm, tejribe etdim, nesip bolsa. Ýöne indi men pikirimçe nahar işine girsen, wapşe go marketingine edersin mekan. Ýa-da indi biraz social mediada düşünüp başladyň ha. Asır şo reklamada lüboy biznesin kılayan o neme? Onda mesela diyelim hava pizzeriya açtın, gowy boldy. Etse girdin, wapşe bolmadymy? Ya Etsy bilen baglanşykly Türkiýede bir firma bilen işleşdim. Şolar ýangyş marketing bilen meni Etsy'den hasabyny yaptyrdylar. Birazcık makinasy etdiler da. Ondan soň ola algoritm tapdy. Mesela o da näme etdi? Mesela birinin adyna bir hasap geldi, 10 hasap açýar, 10 hasapdan 10 review ýazýar, 10 sany 5 ýyldız goýýar. Bu da haksız rekabet diýdi Türkiýede. Yani sen beýlekilerin ýanynda neme edemok yani. Adaletli competition näle o. Ondan soň üçin şol açıklamasy bilen yapdy. Algyn bardy Etsy'den Etsy'ň politika geregi algyn bermän hökümeti bir ýere ýatyrýar eken. Garaz meni batyrdy. Näçe ýatyrdyň şo taýa? Paşty 8 000 ýatyrdym ama kem bir ýatyrym. Ay gowy, elbetde ýene de. Ýöne men işte mebel getirende de aslında biz gowy mebelleri getirdik, gowy başladyk. Ýöne Amerikanyň bir zady bar. Ýa men interesny bir zady bar. Amerikada mesela bir showroom tapmak üçin näme diýär? Sen historyň näme diýär? Şo iş öňetdinmi? Şo öňetmedik bolsa çekinýär. Men diýär, men birinji göz geçip bolsa mýrinde experience bolsun. Adam bir onda diýär sen oňa näme tapdy ýa. Näme şo? Referans. Cosine tapdy ýa. Şo saňa boyun bolar ýaldy, cosine eder ýaldy ýa. Onan gözleýän näme diýär? Soňunda ay bu näme üçin etdim muny? Çünki şo wagty Biden diýilen adam tanıýanız da, şu Biden diýilen adam ýa-ni boş duran ýerlere de pul kömegi beripdir da. Adamlaryň interesna. Gelip dur, häzir seni aljak, soň şu politikada bar, täze kanun, adam berip bilmese pulny sen çykarma hakyňda. Onuň üçin çekinýärler. Olar hökümetden neme boldular. Bu arada Trump adamymsın ýa. Nam böyle ona geçen bölümde de gurlaşıpdyk. Kripto. Näçe girdim? Näçe ýitirdim ýa-da näçe gazandyň? Ve şu wagt kripto bilen birazajyk bolsa da gyzyklanýam ýa pon çykdym men. Indi şuňa bir-birden gideýär sonra. Şuňa ýaly bar. Men aslında kriptoda gatykän ýitirdim. Primärni sanlar. Kripto bilen neme market aýdaýyn, stock market ikisini bilen aýdaýyn $120,000. Ýitirdin. Normal. 20 galdy $100,000. Şu an 20 dur. Yine de kriptoda dur. Kriptoda dur. Ay kalmağa mümkün. $100,000. Ya şöyle oldu. Men aslında işler gowy bolansoň, maňa banklar, bakın şöyle bir zat var Amerikada. Sales taxem oldu. Tax return diýip bir zat var Amerikada. Tax return gowy etseňiz, banklar size financial nemeler, yerler size kapsyny pon açar. Men 2 ýyl $40,000 hökümete neme töledim, tax töledim. Ve ikinci ýylyň soňunda maňa banklar katy uratyp başlady. Bankirlerin özleri gelip başlady. Gel sana kredit bereli, işin ulap. Adam şu taýda ýangyş ýa. Kredit alan wagty как будто izne tölemejek ýaly gördüm. Ýa-da kredit karşılaýsa soýasa bir. Mesela $50,000 kredit kartyňyz bar. Sow otirsin, mehman gelýär soýan, özüň produkty. Bir hemser edýän, уже dolupdyr. Soňam bermeli. Bermeli bolan, как будто öz pulun. Şol iň uly nemeleri, trikleri aslında. Iň uly näme diýin? Lavuşkalary, traplary da näme diýär? Sana berýär. Sen как будто sen tölemeli ony. Men bir neme bilen aldım. Men aslında ikinci restoran açdym. Gurlaşdym. Bir ýerden gurlaşdym. Soňam soňky momentde men kredit alamsoň, ol ýok dedim. Bermedi maňa. Ve elimde de dur pul. İçinden bıcıklaýar elimde. Şu adam açam $100,000 dur şu adamda. Bu näme tip bolýar bilýärmi? Bir yatırım üçin bıcıklaýar, ýani sawaýyn diýip. Siz loan aldınız $100,000. Kredit aldım. Business loan, business loan. Näçe prosent? Şu wagty 4.4, ýaman gowdy. Oha. Ondan soň oturýan kriptony görýän zat edýän.
Bir yerden şiba çıktı, eşittim, zat ettim. Şibanı aldım. $25.000 şiba aldım. $25.000. Ondan sonra alan attım bara 22.000 neçe 22 değil. 25 oldum sattım. Sonra iznalarını oturdum o 80'e gitti. O tayda butterfly efektif bir zat vardır ha. Kesin sehel bir zat. Şunu azıcık bir gün fazla qaraşan bolamda men o taydan kar edýär. Ve bu zaman bilen как бы nemetdi. Addicted oldum уже. Pul yatırıp kazanacak yalı olayama. Ondan sonra yatırdım. 2 Bitcoin aldım. Bir yarım aldım da почти $90.000 o 60 näçe o. Оказывается, benim eden hatam üstünde işlemendir, araştırma etmendir. Оказывается, cycle var eken. Bilýärmi? Mesela 13, 17, ondan şöyle gidiyor. 13'e geliyor, düşýärlerim 17, düşýärlerim 21, düşýärlerim 25 mesela 4 yıldan. Her 4 yıldan cycle var eken. Şu wagt mesela yine yatırım edýän azjyk etdim. Ol öňki crazy yatırım etmedim. Çünkü o wagtda men tejribe boldy, men üçin uly tejribe boldy. Yitirdim nemede. Ýöne diýäne elimde pul dur. Şo näme etjegimi bilmän, tuttum da mesela stok markete girdim, başta gowy kazandım. Ýöne ol dalgaly bolansam nemet bilen o mesela $100 goýup $200 kazanýar. Ha, mantyken diýär, $1000 goýsam $2000 kazanýar. Bu ýanymda köpräk goýasyn get başlaýardy. Şonu geçen bir dostum bilen gürleşip otyrdum ben şu meselede. Aslında expert özü. Ýöne giýranam. Näme üçin diýär? Diýär ki nemede kelläňem neme bolmady. Stabilni. Eger neme bolsam, heýjanlanyp zat etsem, näle Am trader psixologiýasy bir zatda. Yaman gowy girdi. Yaman gowy girdi. Sen begen ýa-da şonda. Şonu mesela geçen bölümde de aýdypdym, maksat diýjim, neme diýär-de. Şu galyp barýan, görýän bolýan, niýe şunu içiňi jyrdyr dedi. Otyýarsyň diýär, spokojny durmaly diýär. Boldy diýär. Çykmaly wagtym goýdum, stop loss'um stop nemem goýdum diýär. Şo wagt çykmaly diýär. Stop loss ýaman önemli zat, stock marketde de, kriptoda da. Şoňsy stop loss ötmän gerek. Indi biz gürleşip otyrs, bäňde nowruz barmy, ýokmy? Ey, şu gerek de tretlişler. Ötýär. Burada soraýan ha. Ýakup muňa soraýar, gülmedädi izinde oňa jogap berdim. Men bärde şoňça halla bilen göz kaşep, ben oň bilen gepleşýärdim. Arasynda aňara bir zatlar etdi. Ýok ýani men siz aýyrdyňyz da ortadan. Jahil bolsaň, çeýdip diýär. Şu takdişdi gitti nowruz. Men oturup aýyrdyňyz da men diýen men sorag berýän ýakun soragyna jogap berler. Men bir buhan kanalmy berdi. Bir halty. Edýände şoňa alyp otur ala. Ha, dogry diýende bu tarafa. Ba, Onuň sebebi näme? Näme? Ýani gal bir hilýan pul bolmaly mende ýa-da ýakun ýalyk stoka ýatyrmam, şonda 100 berýäňizmi? Ha, yo, mezat yok. Prosto sen hiç kimden. Adamdan adama aytga Yo, mezat yok. Yakup men menajerim boldy. Ha, bir daska prakta. Ýa-da gatnaşyklar. Zaýmy wygodny bir atnaşenýamyz bar da ya. Indi men bir soragym bar. Bola kriptoda adam geçdik. Indi garaşsyzlyk täze etdiňam, çağalar bilen tans etdiňam. Bu gowy zat, ha. Ýöne tanslar arasında bir tansın var. Olam şu. Ya, o tansı bro. Dur. Soğam şey. Başka da koşup bolan. Dur bro. Ayakda. Nime şoň üstüne nime boşak. Anda serat. Şo tansı bir hil nime tans her yere gitdi bilýärmi? O general nime kime bermeli şol. Ýöne mesela şu tansı lüboy täze aýdyn çykýar, şoň bilen gitdi ha. Mesela arada çykdy, soň azjyk nimesi ütkeýär bir hil gulrat indi goýa. Bak sevil adam da. Adam men ne vardı? Hallı gele. Yok. Adam da. Yo, burada. Yo, bay. Короче, ütkeýänçe küç zat bolýar. Soň mesela arada neme çykdy? Открывай двери без ключа. Ча. Şo etme nasıl var ya bilýär. Ya şu bolýar, ya da şu bolýar. Mesela şunu aly bolýar. Diňe şol ütkäpdi. Näme üçin? Son başga zat koşmaly. Ya başka zat koşup. Aslında tans hareketleri gowy, ýöne garaşsyzlygy. Bunu kim karar berýär gowdugyna? Kim belki berer. Şu manda diýdim. Gowy hareketler edip bilersiz. Hawa. Breakdance. Ýöne näme üçin etmeýän? Hep de soňy ýarym saat görüşýän çağlar. Ve iň praktiçni hareket näme bolup biler diýip aklyma gelen şol.
Başka çünkü onlar aklında kalacak başka hareket bolup biler. Bu vaktim şunu diyecek böyle, yani iki taraftan kömek soruyor, ne? Demedim. Yok, ondan sonra şu hareketin şöyle oldu bir. Ya böyle dur, onunuz doğru. Çağalar için ettiğiniz doğrudur. Yatta saklamalı adetmeli. Özünüz ne için toylarda dünya şunu alıp gidip görüyorsunuz. Toylardan alacağım ama. Toylardan alacağım. Texas toyunda ben yatta Texas'a gidin. Ana dur. Karachi Texas'a toya gidenizde yadınıza düşer mi? Arkanızda iki tane adam mata, bu tarafta bir, bu tarafta biri. Открывает дверь без ключа. Ha, şon bilen şunu alıp gidip öyle pörtünüz. Открывает дверь без ключа. Çu şunu alıp. Ha, ne yapacağım? Normal. Yo, hem yerde düzen adamın son hareket oluyor yani. Ben filminde Sağ ol ha. Problemi yok. Yani bir daha da geçen yazmırat nemede ki Dalıs'ta yazmırat sana salam olsun. Mujik yazmırat. İki valda alıp çıktık toyda var ha, onun enerjisi. Bir O tamada da volyan yazmırat mı? Ey beto. Bir mesela özüme substitute olarak Novruz'u görýänler. Men ýoklasam Novruz'u alıp çıkar diýen. Ondan sonra biram şu ad yazmırat. Döwleden bar. Döwletinde ol neme da. DJ o. Post falan. Aslında. Ol aydın goýadan bulmada diýip meni çykarýar. Aydın goý ýylgap gelip ýör. Ne vardı? Klan urşları var mı? Klanlar West Coast, East Coast şöyle. Ey bana şu kan yüz veresim gelen akallara. Oy. Öz aramızda laf sokmadı. Ne твой уровень, дорогой, yıkılıyordu. Ya onlara da salam olsun. Doğu olanlar şimdi doğu alıp barıyorlar. Edil Novruz'u ben Yakup Yal deyip bilecekler. Oy. Vay, yerimiz ayrı diye ama. Yani Rahim'in son nitvoy daragoy diyen içimde kaldı. Onu boş ver. Hazır hep insürdüm gülmeden etten. Sana karandı, yüzüne karab, gözüne karab şunu yalık etti. Ma karandı şunu yalık etti. Ma karan o, kopçu. Şunu yalık etti. Otur şuna seni. Ha o ben size karab. Yo, men size şunu yalık karab atıyorum. Yanlan ver şunu yalık Yo, atıyorum. bunun biraz insecurity'si var. Bu terapi görmeli, psikolog bilen gürleşip daha dedi. Biraz bana hiç kim bilmiş veren o. Men yaxşın içinde oturuyan. Men yiyeceğim gas station'da yaxşı yağanlar Luza'da oturuyan da video düşüren erken bana atensin. Sonra bir terapi travmaları var biraz. Yo, hani travma diyen zat yok dedin ha. Ay telli. Bana kadar böyle yani. Yo, erkek olsanız da koyun da video ne çok korkuyorsunuz. Hani Yo, ben. ondan değil. Ben erkeklik onunla ölçülüyorum. Ne alaka? Yo, bu tane kesim alacak var yani yürüyüp de koyacak. Ha erkek olmadı bir trailer demek ya. Erkeklik yani. Ne çünkü erkeklik ne mi de? Erkeklik var ha, ne diyen adamı kırmamakta gör yani. Mesela Let's go. Son Şimdi mesela kırılan olsa ne mi böyle yani erkek değil mi de? ya erkek değil. İngolmanda gentleman bilen erkekin arasında ulu tapat var. Mesela bunun davası erkek de var değil mi? Asıl yani asıl erkeklik o değil yani. Mesela ben en ulu özüme ne diyen premier alyanım kim? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ne için mesela ol en ulu, en sağlam erkek şu bir adamı kırmandır. Birci adamı kırmandır. Yani gelip mescide siyen adama da yine de değil ben bilmeyen de son demir. Yani şonla yolla çıksan aslında erkeklerin açıklaması tamamen başka bir zat da aslında. Yani tabii ki o iki kategori ayrılıyor. Erkek doğulmak var, erkek olup hareket etmek var. Am men bir seriöz sorum var. Yani bu gülüştükle ayettik oyunu. Men sorum var. Özümüm şu temalarda kan halamayanım için ne özüm vlog da çekýän şeylem adamlar tanalýan 47 min nefip bolsa milyonlar subscriber bolar. İnşallah. Erte bir gün gyzyňyz gelip TikToker boljak. TikTokda tanf etjek zat diýse bolýar diýersiňizmi şoňa? Endi seret berde interesli köp idealarda mesela başka neme ýagdaýlarda şoňa neme diýerler. Men gyzyma berjek berýän ve eger men TikToker boljak diýse men ona çizgilerini aydarım. Mümkün olsa şu zatlara dikkat et, onun dışında problemi yok. Hatta ben destek bile veririm ona. Arkasında durarım yani. Çünkü ben çağrılar şuna inanýan da mesela hazır çağı bir zat diýse da bir zat diýse şonu etmesem tersine gidiyor. Bu gezek çağını ton yitirýär. Mesela näli bir zat boldu arada. Oğlan prosta gelipdir nemesine derdesine diyor ki neme dakçak. Kulu halka. Kulu halka dakçak. O da diye kiçik çağ. Belki de yani neme geçen 7. 6. 7. yılda görüpdir bir yerini. Bolya diye. Aslında şoňa reaksiýa başda gowda edi. Ýöne diye häzir şonu etmesem, içinde şol hemişe galjak.
Prosto dakılyan, deşilmen dakılyan. Magnetli. Hava. Ediptir, bir ay. Ondan sonra koydu çağır. O isler gitti. Qaytıp dönüp şoňa etmeýärim, çünki barlap gördüm. Şoň üçin mesela ben TikToker bol, men häzir diýen, men gyzyma diýen, men gyzym bilen köp düşürýärdim. Diýäş bulammy, gyzym diýen men kameraň arkasyna geçeýin. Näme üçin? Çekinýär, bilemem näme. Ogluma diýen. Ýa-qy diýen zadyňyz terbiyem, men berýän terbiyem diýeniz. Ondan soň ogluma diýen, ogluma maý diýen, men açyk diýen. Mesela aslında men tersine garaşýardım. O menen o Hamzadan hiç şeylerim nemeler oýdamapdym. Endi men bilen tanış edýär, mesela food vlog etjek bolýarsyz Hamza bilen. Mesela nahar ýyp bolajak restoranlara gidip garşylykly pikirlerini işte şunu gowaklar sausu gowakany, işte friesi gowakany, eti gowakany, towu gowakany. Şu zatlary etjek bolýar. O diýär men açyk dädim ýa-ma. Gyzym aýdy, size bir kamera çekerek dedi. Kamera düşüreyim. Gowy aslında. Yani gelip diýse, ben şöyle diýeyim, meňem belli çizgilerim bar. O da näme? Kulturada men diýdim. Soň kulturada girer. Yani kulturaňa ýangyş gidýän ýerleri bar. Конечно. Nemet goýberen ýerleri bar da, ýangyş düşünjeleri girer. O zatlar уже bilýän. Goý telefony. Neme? Siz de sonra feminist misiniz? Feminizm Hava. konkretne garşysy. Yok yani healthy ya da unhealthy değil mi? Şolar aralıkta mesela. Ortası yok mu? Ben şöyle diyeyim. Men bizim traditional Türkmen nemesi var ya düşüncesi. Mesela ayalın yeri bellidir, erkeğin yeri bellidir da. No. Yönü bizim ecemiz derdimiz dövrüm değil yani. Hazırki dövrümde. Şunun mesela neyle? Şunu premier edeyim. Допустим, mesela öyle derdeme ecem nakar beren vakti derdem iyi uçup Türk gidiyor. Doğru mu? Bizim hemmemiz ullarda şoň ýaly aslında. Mesela tutup taryalkany alıp näme erten akşam ýuwlayan ýere допустим. Köpsi. Diýeli häzir 55 ýaşyň üstü şoň ýaly aslında. Ve nämeden atmany. Men ejemem şonu test görenek yani. Bolýar ýa, okey men öwrenşdim diýär şoň. Yani men haýsynda nahar beşirilsin. Ýöne mesela nämeden at haçaby ýygnaşmaga kömek etmek meselesinde. Ha, men bugün ýaram ok, men işte bardaşlardan ayda men işimken buna karşı. Men o потому что tradisiýany bizim däpde soru ýykýan zatlaryň biri olarak görýän. Ha, nemedir? Men özümem bir şerýän meselem diýeli işi kendir zatdyr. Gürleşler ediler. Bugün çöte men nasraýan bolmady ýa-da demlik meselesi yaradılışa ters Noruz. Men şoň üçin her kimin öz wezipesiniň bardygyna inanýan we her kimin bir-birine syýlaşykly bolmagyna hökmän ýagdaýda men düşünjäme görä söýgüden o syýlaşyk gelir. Bir-birine syýlan iki sany adam, er aýal diýelim, syýlayan bolsa, ondan soň ortada söýgün bolýar, garşylykda bir-birine düşünmede bolýar. Ýöne syýlaşyk bolmasa hiç bir zadım. Biz üçün am silah erkekler üçün silah has важный mukad yani. Mesela kızlar han söylesi gelýär. Onun bize bir hil söylesem hiç maňa silah görköz. Bize silah görkezsin, bize gurleşmesin, bilsin yani isleýän zatlamasyn. Biram şu var, şu mesele var. Traditional diýen, traditional values diýen. Men şoňa ýani ödmem şoň ýaly ýetişdirildim. Soňky söz öýde hemişe erkeňki. Men ösen şeklimem şoň ýaly neme yani men bilişimem şoň ýaly. Men her tarapdan seni goraran, her medanyň üçüneden ýöne soňky söz menkidir, men kararym. Şimdi men sana burada aýdýan, şu temada. Bizler size de taktik aýdýar. Yani şunu etmek yaman aňsat ýöne 90% biz şunu edip bilen. Näme taktik şu? Erkek soňky söz aýtsyn. Ýöne meselem diýeli ayal maşgaly, öz ayal maşgaly, olar näzik bolýar, nerjni bolýar olar. Yani özüniň şo roli bilen sen pikirini alansoň, öz pikirinden aýtsa, meselem ýakup bolýar, sen şöyle diýär, meselem şu gara telefon däl de şu telefon isleýän, sen gara isleýän bolsaň, hökmän ýagdaýda sen aýdanyň bilen bolar diýsen, sen şunu alyp berýär, düşdüm. Oň aýdan. Näme üçin? Şoň sana görkezden syýlaşygyndan, bogu sözünden, ýene de oň aýdany bolýar. Toşna. Ha, bu näme bolýar? Ene gara telefon mu? Bu da bu mu? Men şunu isleýänmi? Şunu alyp ber maňa. Bu gerekde. Diye bolly. Ha, oje ana şu taýy bolmaýar da. Ana mesele ýapylýar şu. Utar ýa-ni. Şu taktikany. Ha, sen gara neme baýkur bolýar? Gara da bolýar. Men muhalatym, sen diýeniň bolaýsyn, diýse sen bunu alyp ber. Awa, toşna. Men mesele şu taýda bar, taktika.
ayal maşgalaanyň özüni alıp barşynda ýetdi. Aslında maşgalany asıl tutýan, meselem näme üçin ýewreýler ejeden gelýär diýeli. Asıl maşgalany ayakta tutýan, asıl maşgalany ýykýan, hem ayakta tutýan, hem awraýynam goraýan ayal maşgala. Yani şolar vazifesini etse, doğru etse maşgala var, cennet var. Şu men pikirimçe var, şol glavny ayal maşgala ýarşmaga girmeliler. Äri bilen ýarşjak bolmalylar. Sen men sen diýdingmi? Ýoksa şu bolýar diýse, onu ýarşyp başlaýarlar, onu gutar ýa. Seret şular ýa, bir zat var, ýani diýdiňä men özüm öpçün etjek. Amerika durmuşy kyn, özüňizden bilýäňiz, ýani. Mesela sen şu derejäňe ýetdiň, sen ansat zatdan geçmedin, dogry dämi? Ýani her kim sen ýalaga şu developer kompýuteryň başynda oturup iş ýap bilen ok. Ýene de kyn günlerde geçip agyr işler edip gören adamlar bar. Indi geldi diýeli, Amerika geldi, yaş olsun, qarry bolsun tapagy yok. Indi ikisem ayağa amaly. Ýeki äriň öz işimi kyn düşýär. Ayalym işe nägdeydi, sana kynmyş ol sen pikirinçe. Men üçin ýalňyş. Näme üçin? Erkek geregime de şaýraly. Erkek şeýle bir derejäge gelmeli, şeýle bir güýçlü bolmaly. Yani daşy oturup gerek bolsa oýun oýnamasyn, dinç almasyn, ýöne şol ayaly isteseň işle, islemeseň işleme diýip bildiren derejä gelsin. Men gözümde şol ýaly. Näme üçin? Sebäbi egerde ol işläp başlasa, ayal maşgala işläp başlaýar, bolly o sen bilen özüni deň görüp başlaýar, ol özüni, maňa erkek näme gerek diýip başlaýar. Düşünýärmi? Ýok, hemmes olar ýaldy, hälä. Deň görüp başlaýar. Ana nay, iruiç erkek ösenne hemişe men maşgalam üçin näme edip bilýän, ayal ösenne men özüme şu zatlar alyp bilýän bolsam maňa är näme gerek. Şo soru iruiç kellesinde dörýär. Erkek näçe baý bolaýsyn, özüne üstündäki jogapkärçilikleri şeýdip aýyrmaýar. Men pikirim şol. Psikologiyada edilen bir zat şol, edilen nemeler, researchlara göre de baslandan çıkan hemmesi de senin aydınlığın doğru. Mesela 10 adamın 9'u yöne birazcık şöyle şeyler yap. Yine bir zat aydayın. Mesela ben öz kızım var. Kızı yetiştirme nemesi yaman vardı zat. Küçülükten, uca belli bir yaştan son nähili özüni alıp barmaldığını, maşgalada nähili yerinin boljağını, nähili kime nähili atnasit etmeliligini öğretmek важно zat. Çünkü mesela ben bir yerde okudum da biz maşgalada 14 yaşına çayıl asıl nemeni alýar diýär. Karakterini. Ondan sonra karakteri üretmek kıyın diýär. Yakup'un aydan case'inde ben kan gördüm. Действительно kan gördüm. Yani işe başlap maşgalası bozulanlara kan gördüm. Yani senin aydanını hem gördüm. İşte baştan son hiç oňaly diliniň ucunu çolaman. Hatta şu oldular mesela ikisinin arası oldular Yakup. Diýeli Nowruz'un aydanında men boşulýar. Amerika'da mesela kıyın. Tek başına bir maşgalany hele ki 3-4 tane çağıran bolsa kıyın. Ýöne şu bolup biler. Mesela sen gördün işte maşgala уже öňki aldy ýa-da has berkitjegine neme dağılıp başlady. Sen şu taýda neme alıp, jogapkärçilik alıp, sen ýa-da men görýär, ýani neme akuratmy. Sen ýa-da men görýär, sen çağalar bilen ýa-da özüň bilen bolýar, men özüm seviyorum. Ayal maşgala o derejäge gelen soň, men pikirimçe, ýa-da karierada belli bir derejäge gelen soň, sen ýa-da diýen men karieram taşlamaýan diýer. Men pikirimçe. Şimdi şöyle dedi Yakup ona, hani basnanam diye hemmesine onu çamur atmalı da genel ağırlık da bolup biler. Genel ağırlık meňem pikirimde bu psikologiýa nemeden bir zady. Orta research sonucu. Ýöne hemmesinden bu näsini alamyz da 10 adamdan 9'u biler. Men asıl meseleni erkeklerde görýän am. Näme üçin şunu aýdaýyn. Egerde erkek şol ejizliginden ýa-da yeterince hard working däl bolup, meselem ayalymam işläp maňa kömek etsin diýen bolsa men meselem berde erkek mi kadýan. Näme üçin? Haçanna ayal gidip 8 saat başga bir erkegiň işlerini, eline işlerini ve şoň bilen pul gazanyp getirýän bolsa, sen şonu özüňe kiçilik bilmeýän bolsaň, ýani men öýdä diýenmeden ok, ýöne başga bir ýerde 8 saatla başga bir erkegiň pul üçin diýen etýänini özüňe kiçilik bilmeýän bolsaň, men şu taýda problemam bar. Erkek bilen problemam bar. Olum näme problemam? Sen birinji meselen öýüň bolmaly. Men ayal maşgala şey diýen. Sen birinji meselen öýüň, isleýän zatlaryň et. Mesela vlogging siz goýarýaňyz da vlogging üstüne pul gazanýar. Men diýen ki, sen şunu dene halan zatlaryndan isleýänje zatyň et. Hökman özüňi pul gazanmaly, borçly hissetme, duyma diýen. Ýöne halanýanje zatlaryň et, ýöne bir nähil baýa, sen nähil neme bolay? Birinji aladan men bolmaly, öýüm bolmaly. Hudaý şükür ayalmam şoň göre gowy nemetde dinleýär. Nähili birinji Yakup dokmy, çağalym nememi?
Şo zatlar söýetdi, soňundan men aýlanmalymy, men işesir, işlemelimi ýa o zatlar soň söýetdi. Meňe öýdäkim diňe şonu sor ýa da. Sen öýdäkin ýok. Garnyň dokmu diýe keselmi da şo gowuşaň aýalyň bolsa. Challenge var zat öýlenme. Şoň üçin sen aslında bu zat ýitiren bolmaň ýani. Ýöne ýa-ni diýişiň ýa. Ýöne sen ýa-ni Nowruzga maýdan zatda sen meselem şu an normal işleýän ýa-da bir adamyň keselledi, işlap bilen ok ýa-da şoňa saglyk el beren ok. Senki hani ekonomikada da ceteris paribus ýani hemme zatlar ýolunda bar. Ýöne adam meselem ýagdaýy ýok ýa-da avariýa düşdi, Allah korusun ýa-da başga bir kemçiligi bar, ýeterince geçindirip bilen olar. Bu sefer mecbur boldy. Bu zatlar exception ama ýöne. Sen goýan sözüňe näme? Exceptions don't count. İstisnalar kaýda alınmaz. Kaýda alınmaz. Ya eyvallah. Yani DJ Kolyan'ın sen aydanın şeklinde doğru. Aslında dinen mesela iyidirmek, içirmek, giydirmek Borcumuz. borcu. Erkan Yer vermek, hani yaşamana yer vermek bizim borcumuz. Borcu aslında o şoň ýaly. Yani değişim ýaly. Adama göre ütke ýaly. Men atylýan genel olarak yani hem mesela diyecekler yani. Şoň üçin menden atyp sat edermi? Inde size Bu patis soram. getirmemezlik için. Hem stolçuklarda bir wagtda oturmalylar bilýär, bu patisi getirmemezlik. Bu variantlar. Feministrni da diýip. Dur. Yakın Nowruz'un aydan zat. Feministlerin problemi yok. Trailerda goşap, o play. Inde men soram ýene de. Näme? Eger bir jazany ýa-da bir suçy diýeli, soňky gezekde siz etdiňiz. Soňra şu siz ediňizden soň şu aýrylýan bolsa bütün indi mundan soň gaýdyp edilen oşol. Näme suç ederdiňiz? Yani şunu öz aramızdan sonra kopyalan. O kopyalamadım. Onu men soradım. Her şeyleme. Olaram aýyrdylar. Öz aramyzdakylar şo sonra ortadan aýyrdy. Ya videoda ýok. Zaten bir sagatdan 45 minut senin gurulap ketýän, soň sen aýrandyrlar. It's okay. Inde siz aýda. Men hem mehmanyma şu sorak berjekdim. Maybe näme? Özüm öldürmek bolup bilir. O näýli? Yani mesela suç aslında. Soňra ölýäňiz şoň bilen birlikde. Siz özüňiz dinen diýäňiz. Ha yok. Sen şimdi suç değil diye oturuyorsun da. Şoň üçin aýdyp oturuyorum beni. Ya ol suç däl ha. Özüň öldürmek suç däl. Siz gelip hiç kim günahkarlamaýarsyň. Yok suç aslında. Crime money'daydı. Men size crime money'de siz crime bir it diýäňiz. Soň şu crime gaýdyp edilmeýär dünýäde. Hiç açan. Sen öldürmek olaymasın. Yo adam öldürmekmi? Yok adam öldürmekten. Yaman interesting soru soradın Nowruz. Yani tayin değil yerimden soradım. Neyle diyeyim? Ne Tövbe. Men var ya, çınım aydan şu an teçerli hiç bir mesela belli bir yerlerde mesela Ukrayna gidip gelmek zaten olup bilir belki bilemem. Ne alaka? Näme diýäňiz? Anlamadım. Neyse anlayan anladı. Yok, o düşünýän de ýöne siz o diýen zadyňyz yani bir crime däl da o ýene de ortadan aýryp bilen zo. Dur onda. Crime. Tayland'a gitmek onda. Ýöne sen bolýa. Ýöne sen şonu etdirmeli bolýan, düşünýänmi? Sen şo zady düşünýänmi? Ökma, öptürmek gerek. Sen şonu etmeli bolýan. Soň şonu nasıl aýrylýar? Ha, düşündüm. Düşündüňizmi? Awa. Siz düşünmän otuýyz bäde maňa günahkarlar. Maskara var. Yo bu katalanak. Arassa. Arap dedi. Tak. Natural, organik. Men Bank soyurdum diýsen, ha, bela bank soyurdum, pul olmaly. Soň hiç kime köpek eden o bank zaten sen Ne kömekden ok, bana kömek ya. Milyonlar alsam. Bolya durdun ne? Sen sana kömek etýär. Ýöne soň halka bank kömek edilmeýär. Mesela halk pikirlenen okmy sen? Ani näme düşünjesi bar? Gözüň oturup suç diýdiň, bir crime işlesen. Bank ogurladın ha? Şu pullar aldın ha? Indi gaýdyp dünýäde bank pul ogurlanmaýar. Sen iyile kömege gelene o sen. Bolle bankdan pul ogurlanmasyn gaty da şol. Men soň ogurlan bolýan, bolle hiç kim ogurlanyp. Ya maňa bolsun başga bolmasyn diýäňmi sen? Yok, erwetlik manysynda. Seret. Indi gaýdyp hiç kim bank ogurlamaýar. Düşünýän ýöne sen şu gözüňe ötükür. Häzir şu ştaýdak, branşdak bir bankda ogurlandy, pul ogurlandy, 1 milyon dolar. Maňa ziýan eden o. Hiç ýyly peýda edenemok. Yo zato ýöne başga ýerde hiç ýerden ogurlanan ok. İşte ogurlansa ogurlanmasa şu adama hiç ziyan eden ok. Bolu ziyan etmesin bana ne? Hükümetiň pulu peçat edip du istese. Bolu sen adamlara da ziyan eden ok, banka da ziyan eden ok şeýlemi? Şonu ogurlamak bilen. Düşündüm, böyle siz näme diýäňiz? Men o ara. Ortada galkypdy bir şey uruş gitip bar. Men fikirlenip oturup hiç tap gelen ak. Men gowadım, men oňa azatdyryň işim ýok. Alakasy ýok ya, on ýany bop. Dur diýmese Ukraina. Dur Ukraina просто gelecek mi? Oho, Ukraina. Görýän düşünjeler. Ukrainada
Urşa kömek edecekdi Gülme Dağa. Tayland'da Urşukta mesela yaralılara kömek edecek zaten. Tayland'da da balnitsalar var. Ya indi seriously yok mu kelanıza gelen Esat? Hiç daha gelen yok. Ne ederdim bilmedim. Ben Yoşsadan Cemle verelim onu. o Cemle vereli. Fikirleneyin. Arada aklıma gelse. Bolam insan koy güç nämedi? Güç. No. Güç hakta neme olmakta, dürüst olmakta mı kadiyen? Doğruçul bolmak. Doğruçul olmakta mı kadiyen? Doğruçulluğun berýän güýjü näme? İň bolmanda giýje rahat ýatýan, hiç kim nemäňde, kelläňde birini aldap, indi nähili reaksiýa bererkä, näme bolarka, nemäň ýok. Yani şunu diýeň, her ýerde de dogry bolmakda, o da belli. Mesela Urşda da dogry zatlar aýtmaýar. Ýöne adam eger doğruçul bolsa hiç tattan çekinmeýär. Yani birini aldadım, o birini sokdum, o neme onun aldı. Müň ýüzli bolmagy gerek ýok da sen ýaquň ýanynda siziň ýanyňyzda men de näme aýtsam kam tarzynda. Doğrudan? Yani ben ona benim elimden geldiği kadarıyla. Mesela benim kağıtı soğuk koy vermeye hali aslında boğurdakta. Yönü neme edip duramak, ben hazır patpişiklerim görüyordur. Akıllı olayım. Ýöne feminist awalany kim patpişik? Ola bolýar. İçimde feminist, aydın mı? Over yani bizleri. Huda, şükür gıýdylar. Gowran olsa bolar, nowr diýal, oğlum, gowr beýle bolar. Bolar, köp sağ olun Gülme Dağa, köp sağ olun. Dur, oňal etme, dur. Yo, oňal da. Jemleje közek normal jemmen. Indi. Hemme halka görkezýän, dogrudanmy? Utanyň o etýän işiňden, dogrudanmy? Halka da görkezýän, bizden nime daşar etýän toýlarda da oynýan. Biziň bölümimizi onda sen şu gün tans oynap bitirip berýärdi. Tans oynap? O, jemlen ber. Tamam bey diýeceğim. Getirem. Yo. Let's go. Aysa. Jimmy basmy gitarı. Gatybet. Kanalymyza agda bolman ýatdan çykarmaň, like, subscribe, comment we sizden gollagy garaşýas. Indiki bölümlerde görüşýänçek. Köp sağ olun. Adamlar müňe ýetirmeli daway. Gülme Dağada köp sağ olsun aýtýas aktivni bolan üçin. Podpisasiýa edin, gidin follow edin. Gülme Dağanyň 100 000 subscriber'e ýetirelim. Bol. Ne boldu? Ondan bundan podcastımıza hoş geldiniz.